Hemmäňize salam dostlar kanalyma hoş geldiňiz. Bugün size Akyş Saparowdan Bolmasa atly aýdymy okatmagy görkezdim. Aýdymyň öz original tony Mi mažordan mažorny aýdym. Mi mažordan gidýär. Ritmem şeýle görkezeýin. Video göwnüňize ýaran bolsa kanalyma agza bolmagy we laýk goýmagy ýatdan çykarmaň. Mundan soňky wideolarda haýsy aýdym akkordlarynyň gelmegini isleseňiz aşakda hökman belläp geçiň. Soraglaryňyzy ýazyp geçiň. Indiki wideolarda görüşýänçä hemmäňize hoş sag boluň.